Sergide görkezilýän önümler türkmen hususy kärhanalarynyň gazananlary sergi atnaşlarda uly gyzyklanma döretdi. Ewraziýa ikliminden möhüm ulug ýollarynyň çatyragyna ýerleşýän Türkmenistan döwrewap ýol ulug düdümlerini kemale getirmek üçin düýpli maýy goýunlary gönükdirýär. Şonuň bilen baglykda Aşgabat Türkmenawat ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň gurulşyna başlanan diýwalyk sergi atnaşlarda uly gyzyklanma döretdi. Häzirki wagtda bu awtomobil ýolunyň 288 kilometrlik Mary Türkmenawat böleginiň gurulşy badil dekbini anyp barlýar. Gözden geçirilişde Ojar Aziya hususy kärhanasy hem ýokary teýlikli awtomobil ýollarynyň gurulşy babatda geljekki taslamalar bilen bir ýere gelýänleri tanışdyrýar. Arkadaly gahrman serdarymyň alyp barýan açyk kapylar tiýadatynyň netijesinde ýurdumyň ulug gatnawlarynyň ulgamy günnegordan gün matara hemde demir gadakdan günnarta tarap bagtyarlyk alyp barýan ak ýollar bilen barha uzalýar. Arkadaly gahrman serdarymyň başlangyçlarynyň uralyp ýurdumyzy sebitde ulug gatnawlaryny üst-aşyr geçirmek boýunça ýollaryň wajyp satyragyny öwürmek we ulug gatnawlarynyň ulgamyny kämeýleşdirmek şeýle-de Türkmenistany halkara ulug we aratmyş ulgamyndan möhüm orny eýleýän döwlete görmek. Ýurdumyzda ýollaryň görtorny emele getirmek, müňlerçe ýyllaryň dowamynda Ewraziýa iklimining halklaryny ykdysady gatnaşykda birleşdiren beýik üpek ýoluny gaýtadan dikiltmek maksady bilen Ojar Aziya hususy kärhanasy tarapyndan halkara mal ykdysady guwanamalaryndan maýy goýunlaryny çekmek arkaly gurulmagy meýleşdirilýän Saragyz Mary Serhedawat ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň taslamasy köpleriň ünsini çekdi. Sergide uluglara niýetlenen ýaglary öňdermekde öňde barjylaryň biri bolan geljege miras hususy kärhanasynyň täze öňümleri hödürlemegi aýratyn ähmetli boldy. Teplovollar, wagonlar üçin ýürüte goýy ýaglar, 5 we 40 belgili we ýaşyl renkli ýaglar bu gözden geçirişde ilkinji gezek görkezildi. Bu kärhananyň ýurdumyzda ilkinji bolup ýakyna dokma senagat üçin sawynly ýaglaryň öňümçiligini ýoly goýýanlygyny bellemek gowanyjydyr. Gemoýly atly milli önümleriň Germaniýa, Türkiýe, Russiýa hyzmatdaşlaryň gatnaşmagyna öňdürmegi belläliklidir. Bu ýaglaryň köp görnüşiniň öňdürmegi içerki bazar öpüşetmäge mümkinçilik berýär. Gemoýly türkmen ýaglarynyň ähli talaplara laýyk gelenligini esasy aýratynlykdyr. Bu önümler daşary ýurtlardan getirilýän ýaglaryň orny tutýar, hemde import ýaglardan ikisi arzanlar. Dörli balaxanalaryň synaglary milli ýaglarymyzyň daşary ýurtlardan getirilýänlerden asla kim dälini tasdiqlady. Türkmen önümleri sergide ulug düzüminiň hünärmenleriniň uluglyklaryna eýe boldy. Hormatly prezidentimiziň ýyl behfidine gönükdirilen özgertmeleri we gahrman arkadamyzyň binýadyny berkden tutan döwletli işler netijesinde uly üstünlikler gazanýan işäwler geljekde de täze iş ornlaryny öwretmegi, durly görnüşli önümler öňderip içerki bazarda importyň orny tutýan we daşary ýurtlara eksport edilýän haritlaryň meçhuryny barha artdyrmak maksat edinýärler. Türkmen telekeçileri munun meýlekde watanymyzyň gülläp etmegi, halkymyzyň bagtyar durmuşda ýaşama uğruna amala asylýan işlere münasip goşak tuklaryny ananýarlar. Härkada mansenat we elektron önümleriň durly görnüşlerini öňderýän aýdyn gejeler hojalyk hyzmatiniň hödürleýän bank we telefon sim kartlar bilen tanyş bolýar. Kärhana daşary ýurtly hünärmenler bilen hyzmatdaşlykda indi ençeme ýyldan bäri telewizorlary, notebook kompýuterlary we planşetler öňderýär. Sergide bir näçe kärhanalar optik film we geçirjileriň önümçiligine bar bolan mümkinçiliklerini tanışdyrýarlar. Sergide Akbulut hojalyk hyzmatiniň önümleri hem döwrewaplygy bilen hemmeleriň özüni çekdi. Täze önümler hemmeleriň gyzyklanmasyna eýe boldy. Hemişe täzeliň gözlegine bolýan Akbulut hojalyk hyzmatiniň ýaş hünärmenleri hormatly prezidentimiň ösüşlerini nazarlaýan başlangyçlaryna daxil bolmagy baş ýol edinýärler. Akbulut hojalyk hyzmatiniň kärhanalaryna bir ýylda 4 million iğne dördül metr asma patologlary, 7000 tonna degişli demir önümleri öňdermäge mümkinçilik bar. Türkmen önümleriniň häzirki wagtda eksport edilýän ugurlary Azerbaýjan, Ermenistan we Kyrgyzstandyr. Akbulut özüniň önümleri bilen içerki bazar öpçün edip önümleriniň 50 götermini eksport etmegi meýleşdirýär. Sergide MB harit nişanly milli önümler uluglyklaryna eýe boldy. Paýtagtymyzdaky Muhammed Balkan hojalyk jemgyýetiniň deri önümlerinden taýýarlanýan durly önümleri ýokary hili dünýä talaplaryna laýyk gelýänligi bilen tapatlanýar. Hojalyk jemgyýetiniň hünärmenleri hormatly prezidentimiziň döwrün talabyna laýyklykda işlemek bilen özümizi öňdürleýän önümleriň meçhuryny has artdyrmak boýunça kesitlen wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmekde netijeli işler alyp barýarlar. Deriniň ähli talaplara laýyklykda ýokary derejede işlenmegi netijesinde taýýarlanan gön bütün dünýäde hünärmenler müşteriler tarapyndan aňyry başga saplanýar.
Hormatly prezidentimiň özgertmeleri esasynda ykdysadyň hususy puwdugynyň ösdürilmegine aýratyn ünsürler. Ol ýokary netijeleriň gazanylmagyny üçin edýär. Härki wagtda öz önümlerinden dünýä bazaryna meşgullyga eýe bolýan türkmen karhanalarynyň biri paýtagtymyzdaky Hasar Hojalyk Jemgyýetdir. Ykdysady ösüş gazanmak bilen önümleriniň görnüşlerini barka artdyrýan karhananyň täze önümleri terga gelenleriň ünsün çekdi. Hasar harit nişanyny ýagy esasynda Türkmenistany öndürilen ýokary hili önümler eýem Russiýanyň, Iranyň, Owganystanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň, Birleşen Arap Emirlikleriniň, Gruziýanyň, Ermenistanyň, Ýemeniň bazarlaryna peýda boldy. Şu ýyl şertnamalar baglaşylyp Hasaryň önümleri Hitaýa, Saud Arabistana, Katara uradylar. Täze ay harit nişanyny täze önümler hem sergatnaşlarda uluglyqlanma döredýär. Bu gedekki sergide täze ay harit nişany önümleriň fanawyna şöhratlaryň taýyjy görnüşindäki et önümleriniň göletinden we towgutinden taýýarlanan del tagamly nymatlaryň inçeme görnüşi bar. Milli harit nişany önümleri öňerýän telekeçiler haritlaryny daşarky bazara çykarmak babatda da ul üstünlikler gazanyp Özbegistana, Täjikistana, Azerbaýjana, Gyrgyzstana, Russiýa Federasiýasyna, Owganystana, Ýemene, Iraga, Gruziýa, Hitaýa, Mongoliýa, Birleşen Arap Emirliklerine we beýleki ýurtlara eksport edýär. Kuwata täze ay harit nişany bilen fizik önümleriniň doňdurma we süýd önümleriniň şöhrat we ýarym taýýar önümleriniň we beýleki aly haritlarynyň jemi müňe golay görnüş öňerilip ýurdumyň ähli sewitlerine halkymda ködürlenýär. Elin balyk hojalyk jemgyýetem bu gedeki sergide balyk önümler bilen birlikde ýurdumyzda ilkinji gedek ösdürip etişdirilen gymmatly deňiz nymatga saplanýan iri krevetkalaryny ködürlenýär. Ekologiýa täden arasa tebigy gurşawda ösdürip etişdirilen deňiz önümleri gymmatly aly haritlarynyň hatalyna girýär. Hususy podon wekilleri soňky ýyllarda ýerli çegmalary gaýtadan işläp, dünýä bazaryna bäsesi okyply önümleri öndürmekde uly öňü dişlikleri gazanýarlar. Her kuwata milli önüme enerjilaryň haritlarynyň giňerimde peýda bolmagy bu urdaky öteşiň ýokardan görkezýär. Şeýnük doýnalardan işlerini häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda ýoly goýan toplumlaryň birem paýtagtymyzdaky Parahat hususy karhanasydyr. Karhananyň önümleri sergatnaşlarda uruglyqlanma döretdi. Çünki milli önümlerimiz ýokary hiligi bilen tapatlanýar. İşleriň köp ogurlyk hiýaseti toplum üçin baý tejribe toplamaga mümkinçilik berdi. Erkin meýweçilik hususy karhanasy ýurdumyzda azyk bolşularyň öpjün etmäge münasip goşun goşýar. Hususy çydaýhanlaryň damjalaýan suwarş ulgamyny peýdalanyp ösdürip etişdirýän ekologik taýdan arasy alma, armut, erik şetdaly, nektarin, badam, behiýaly termiýeleri sergatnaşlarda gynyklanma döredýär. Öz öňüne belent maksatlar goýan erkin meýweçilik hususy karhanasynyň geljekde meýweleri gaýtadan işläp, mürebbe, meýwe şeýreleri ýaly azyk önümlerini öňermegem meýleşdirýäni bellemek gerek. Meýwe açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň zähmetkeşleriniň ýetişdirýän ýokary hili adyklyk önüm bolan badamlary da täze owy hojalyk tejribeleriniň hataryndadyr. Ýurdumyzda owy hojalaryny alman gazananlar esasynda alyp barmak ýerden we suwdan rejeli peýdalanmak babatynda uly tagallarlar edilýär. Günnoga rakamy hojalyk jemgyýetem bugdaýdan we paxtadan bul hasylanmakda kösükli dänelleri degişli bolan soýany üstürip etişdirmekde hemde ony gaýtadan işläp üsümlik ýagyny almakda baý tejribe toplady. Günnoga rakamy hojalyk jemgyýetiniň soýudan taýýarlayan günay harit nişany üsümlik ýagy sergide ilkinji gedek görkezlen haritlaryň biri boldy. Soýu ýagy, dörli tagamlary we işte açarlary taýýarlamakda peýdalanyp, soňky ýyllarda ýurdumyzda da bu önüme gyzyklanmakda. Ýurdumyzda ilatyň we guruluş karhanalarynyň ekologiýa taýdan arasy ykdysady tarapdan amatly, ýokary hili we uzak möhleti guruluş önümlerini bolan isleýini kanagatlandyrmak üçin penoplastirolan guruluşyk bedek önümlerini öndürýän Akynjy hususy karhanasynyň alyp barýan işlerini görkezmek bolar. Karhanada her kuwata dörli ugurlara niýetlenen guruluşyk ferişdeleri öňerilýär. Dörli ugurra ýöretilýän hususy karhanalar ýurdumyň ähli konjeklerini durmuşa geçirýän möhüm ähmetli taslamalary işçen gatnaşyp, ykdysadyetimiziň ösdürilmegine, täze iş ornlarynyň döredilmegine, halkymyň durmuş derejesiniň ýokarlandyrylmagyna münasip goşun goşýarlar. Olaryň tagalasy bilen daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan bäsesi okyply we eksport ugurly önümleri öňermäge niýetlenen döwre we önümçilikler işe girilip, ýurdumyzda azyk bolşulygy putulanylýar.
Yurdumyzda telekeçilik ulgamyny hemme taraplaryň ösdürmek döwraba bazı usullaryny giňden ornaşdyrmagyň hasabyna hususy puwdan ykdysadyýetimize eýilýän ornuny giňetmek türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Alkadamydan başly başlan we häzirki hormatly prezidentimizin üstünlükli durmuşa geçirýän durmuş ykdysady siýasatynyň esasy ugrularynyň biridir. Kabul edilen döwlet maksatnamalaryna laýyklykda ýurdumyzy senatlaşdyrmakda ýeri tassamalary durmuşa geçirmekde hem-de dünýä bazaryna bäsleşige okyply öňürmekde telekeçilige aýratyn orunda ýeşildir. Härki döwürde döwletiň ilmi tehnologik özgertmeler siýasatyny durmuşa geçirmekde sany ykdysadyň iň mümkinçiliklerinden peýdalanmakda senatyň owa goşulagynyň hyzmatlar ulgamynyň härki zamanyň talaplaryna laýyklykda ösdürilmegine türkmen telekeçileriniň alyp barýan işleri gowanyjdyr. Täze ykdysady ugrun hereketlendiriji güýjüne öwürlen hususiýetçilerimiz möhüm ähmiýetli tassamalary durmuşa geçirip, ykdysadiyetimiziň ösdürilmegine halkymyzyň maddi hal ýagdaýynyň ýokarlandyrylmagyna sallamly goşant goşýarlar.